Ozam başdan nämäni okymaly? Subhanekany okymaly. Ozam şuny başlaýar şeýle diýen. Subhaneke Allahumma. Pak munezzehi bar elaha. We bihamdike öwülmeklige seniň liýagatyň bar. We tebarekesmuke we mubarekes nameto. Ýa seň adyň bereketli. We taala jedduke we bu şäniň magamyň hemme zatdan göňde. We la ilaha gaýruk nis ma'budi bihak josy. Ýa Allah senden başga ma'budi bihak ýok, senden başga ilah ýok diýdi. Indi sen eliň gowşuryp durdyň Allah Taalaň öňünde Subhaneke Allahumma Ýa Allah pak munezzeh Ýa Allah sen arassa. Ýani men arassa däl, mende ýok-ýok telki gyl häsiýetler bar. Ýok-ýok kemçilikler bar. Subhaneke Allah sen pak we arassa sen. We bihamdike ýa öwülmeklige seniň liýagatyň bar. Men kim öwer ýalak? Kim men kepläp dun dilimiň aşagyndaky suw Allahdan, dilim hem Allahdan. Sizi bakyp bokurdagyň şeýläk dolam ony muny görýäs. Bokurdak hem Allahdan, gözüň göreji hem Allahdan. Biz öwülmeklige nämämiz bar? Özümizden bolar ýa. Biz hiç zadymyz özümizden däl. We bihamdike ýa öwülmeklige seniň liýagatyň bar. Mende liýagat ýok ýa Rabbi. We tebarekesmik ýa seň adyň bereketli. Seň adyň, ýadyň bereketli, biziň adymyz, ýadymyz kima? Ine kim bir näçe tutuljak ýa tutuljak ýa, soram kim bizden ýat etjek? Wa ta'ala jadduka ýa Allah seniň bozulga şä'ni to, seniň şä'niň, magamyň hemme zatdan öňde. Biziň magam mensebimiz, riýasatymyz hemme näme? Bil aryýet ine kem gabra girende falan dükder gelipdir, gel mundan soraýly diýen gürrüň ýok. O tada bende musulmanmy ýa kafirmi diýip sorajak. Mende näme magam bar, sende näme magam bar? We la ilahe gaýruk, ýaly senden başga patyşahy ýok. Senden başga laýygy ybadat we laýygy itaaty ýok. Ýa Rabbi Alla, patyşahy alem sen, hemme zat hem seň elinde diýip ygrar etdigimiz şu musulmandyr. Indi başda şuny şeýle düşünsek boljak. Subhanekallah, ýa sen arassa, men arassa de. We bihamdike öwülmeklige seň liýagatyň bar. Ýa-da men öwülmeklige liýagatym ýok. Men näme men senden. We tebareke ismik ýa seň adyň bereketli. Meň adym kim ahym inälik ýitip gitjek men. We taala jedduk ýa seň magamyň şäniň hemme zatdan göňde. Meniň magam men sen näme derdi diýjek. Göre giremde. We la ilaha gaýruk ýa senden başga ma'budi ki laýyk ibadat bolsun, laýyk itaat bolsun ýa Rabbel alemin. Men ýok. Men haniki öz nefsim nagadyr wagtlarda maňa iddiaýy uluhiýet etdi. Subhaneke Allahumma pak munezzehi barela. Ýa Allah sen her bir zatdan arassa. O bir adam, bir garry adam bir gün Pygamber mescidine gelipdir. O hem Belal Habeşi radıyallahu anhu bilen Pygamber oty. Pygamber Hudaý aleyhisselamdan sahabalar gelip, der tuli bistizal bir daraň direň bolanda telebi dua eden wagtlary bolupdyr. Belli belli wagt ahadislerde umumy gelip ýa Resul Huda maňa doga et, meň oglum bolanak, çy beter az ýani sahabalaryň arasynda. Şo näme belli etýär? Pygamber sallam terbiýesi şeýle, sahabalary özi Allah bala bejeripdir. Her kim Hudaýdan dileýän bejeripdir. O zaman şo da şu mejmui ahadisde dualaryň içinde Pygamber Hudaý sallam şu öz dualarynda şu Allahümme inna nes'eluke diýen hewra az. Allahümme inni es'eluke aýşeten haniyye we meýteten sewiyye we maraddan gaýry muhzin we la Allahümme inni ýaly men dileýän diýip Tüt sigy mufret bilen gelýär dogada musulman doga. O şu taýdan her bir musulman özi doga etmeli Allah tebarek we taala. Gynansak da şu bid'i, bidgat doga ki şu türkmen sarada bar. Şu ýene namazdan soňra hop bizini bir üýşüp ertir namazdan soňra ikindi namazyny üýşüp doga edýär. Hanefi mezhepde şuňa fakat jawaz bar. Bir hetmin etmeli diýen gürrüň-de ýok. Ine kim şu öz metjidimizde görýäň, o doga goşulman öz doga edip otyr, öz doga eden öz doga etsin. Gawusy şol, oň gürrüňi ýok. Doga etmedik doga etmesin. Emma şähetde bir farz namazdan soňra, ertir namazdan soňra, ikindi namazdan soňraky sünnet ýok, iş doga etmeye ijazat bar. Galan her kim özi ýalbarmaly. Emma gynansak-da şol halafy sünnet dogalaň nuhusatyndan Türkmen sähranyň mesjitlerinde elin ýalbaryp ýa Allah diýip tapmaklyk beter kyn. Men şu açyn göremak. Şu öz mesjidimizde görýän men. Başga kyn Zahydanyň ola mesjitlerine gideňde, Belüçistanyň mesjitlerine gideňde şo taýda ýaşuly, ýaş kişi şu boýnuny burup oturan görýäň-de. Emma biziň o türkmenimiz şol ahun agzyny göndärip dur şeýle ahun aga şu ämin diýse ämin, kabul bolsa kabul bolsun başga hiç zat ýok. Näme diýip şol bid'i duaň nuhusat şi. Pygamber Hudaýyň terbiýesinde her sahaba öz doga etmegi öwretdi. Pygamber mesjitde di. Belal Habeşi radıyallahu anh bir ýaşuly adam gelýär, mesjidiň böwrüne geçýär, öz doga etmändir. Doga etmändir. Ýa men la tarahul uyun. Ey Allah ki gözler seni görmeýär. Göz bilen görmek bilen sen arassa. We la tuhalitu zunun, akyldan, zehimden, gümenden göňde. We la yasifuhul wasifun, tarif etýärler seni tarif edip tökezip biljekkä. We la tugayyiru hawadis, älem jahanda bolup duran zatlar seniň parhyňa dä. We la ýagşat dawair, älem jahanda kynçylykly zatlar seniň parhyňa dä. Ýa'lemu adada katril amtar, ýagynyň gatralary näçe gatra ýere damypdyr adam atadan ta ahyr kyýamata çenli damjak şony bilýärsiň. Baglaň zatlaň nagadar jeňňellerde ýapraklar bar, gawunlaň, garpyzlaň, jeňňel haý Amazonda, Ustraliýada, Iran jeňňellerinde, Gülüstanda her ýerde. Şuň ýapraklarynyň hemmesini bilýärsiň. Garaňkylary nagadar zatlar örtüpdir, ýa Allah sen şony bilýärsiň. Gündiziň ýagtylyklary nagadar zatlary ýagty edipdir, şony sen bilýärsiň. Wa adede mesakilel jibal, mesakilel bihar, derýalar nagadar Litr suw bar, şony bilýärsiň. Wa mesakilel jibal, daglar nagadar agram bar. Derýalaň nagadar suw bar. Ýa Allah sen şony bilýärsiň. Pygamber doga edip, doga edip, ahyra näme şu gaty diýýär? Allahumma ij'al haýra umri ahyrahu. Ýa Allah meň ömrümiň ahyryny haýra eýlendirewer. Wa haýra amali hawatimahu. Meň ömrümiň ahyryny haýra eýlen wa haýra amali. Meň behterin amalym ahyrky amalym edewer. Wa haýra eýýami ýewme elkake fi, Ýa Allah, meň behterin günüm ol bir gün et, ki meni Ýa Allah sen mulagat edeýin diýdi. Özi şeýle ýalbarmany tutdy. Pygamber ony çagyrdy diýýär. Bärik gel diýipdir hem oňa. O hem şeýle şeýle. Belal Habeşi radiyallahu anh soraýar. Öýde bir zat barmy? Ýa Resulallah bir bölejik gyzyl bar diýipdir. Onda git al gel şony diýýär. Ony gidip alyp gelýär. O adam bärik gel, bärik gelýär. Onda şi saňa hediýe şi diýipdir, ýagny bir bölejik gyzyl. Onda bilýäň näme üçin berdim? Onda dogan gardaşlyk derekim ýa Resulallah? Onda ýok diýdi. Näme üçin berdiň ýa Resulallah? Bi husni senaika alallah. Sen Allah şeýle owadan öwdüň sen diýdi. Subhanakallah, ýa pak ol Allah Taala her bir zatdan arassa. La ta'khuduhu sine imrikmeklik ýok. We la nawm uklamaklyk ýok. Mattakhada sahibata zenanasy ýok. We la walada oglan uşagy ýok. Yut'imu iýdirýän, we la yut'amu iýdirilmeýän. Leýse kemitlihi şeý. Hiç bir zat şon ýalakda lem ýelid dogurmapdyr, we lem ýulad dogulmapdyr. Allahus Samad, Binyýaz, hiç kime muhtaç däl. We lem ýekun lehu kufu, şonuň hemtasy, manandy ýok. La ýadillu Rabbi we la ýense, ýadyndan hem çykarmaýar, hiç wagtda-da bara hem ýalňyşmaýar. Şeýle bir zat ki, ma, eger ma ýekunu min nejwa, üç bolup gepleşseňiz, o-da gulak goşup, Allah Taala men siziň dördünjiňiz. We la hamsatin, bäş bolsaňyz, Allah men siziň altynjyňyz. We la adna min zalik, mundan az, We la ekser ondan kän, we huwe ma'akum eýne ma kanu, şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz. Subhanekallah, Allah bir bi niýaz bir ejip bir zat. Peygamber sallam näme diýýär? Namaz okaýanyňyzda gybla garşy tüýkürmäň diýipdir. O näme diýip? Allah Taala öňüňizde bar diýýär. Şeýle bir zat şol. Ke arşyň istiwa edigini, täheccüd wagty asmana dünýä nuzul etýär. Her fert-fert namaz okuyanda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve öňünde Allah Taala dur. Bir zat ki hemişe biz bilen. Bila teşbih, bila temsil. Allah bir zat ki uluwy hemme zatdan göňde. Şoňa şol öz aýtýanyna iman getirmeli. Nu'minu bi mujarradil elfaz la keyfe we la ma'na. Ne formluk ýok Allah Taala. Leyse kemislihi şey. Hiç bir zat şoň ýalakda. Emma hemme zady şol etdi musulmanlar. Subhaneke Allahumma Pak münezzeh ýa Allah sen, sen arassa her bir zatdan, her bir hyýaldan, her bir wehmden, her bir gümenden ýa Allah sen arassa. We bihamdike öwülmeklige seniň lyýagatyň bar, sezawar sitaýşy to. Haýygat şony öwülýär. Şondan başga hiç kim öwülmeklige lyýagaty ýok. Gije gündiz sen her nämäni sen öw, kime öwüp durduň? Haýygatynda Allah Taala öwüp durduň. Asmanyň ýaşyllygy-da şondan, bag-bakjaň gögermekligi şondan, gije-gündiz gidip gelmekligi-de şondan, Ene-ataň wujuda gelip, ondan oglan-uşak dünýä gelmekde şondan näme nygmat bolsa şondan musulman dogan kimi öwmeli hakykatynda? Allah Taalany öwmeli. We bihamdike we tebarekesmuke. Ýa Allah seň adyň bereketli. Seň adyň, seň ýadyň bereketli diýip aýtdygyňyz. Ýani seň adyň, seň ýadyň, seniň söýýän zadyň meňa arameş berýär. Maňa sukun berýär. Ela bizikrillahi tetmeinnul kulub. Gabatdan gulak asyň. Allanyň ýady bilen, Allanyň Allanyň şerigatynda ýaşamaklyk bilen ýürekler arameş tapýar diýýär. We tebarekesmuke sen seň adyň bereketli. Emma musulman şu şuny düşünmänseň, adyň bereketli, emma namazdan düşende Nawary türki bilen, nawary hindi bilen, nawary şoýa farsy bilen, şoşa ne kadar şu jeleseler ki, bir hut mecaz ki, şu namaz okuýan adamlar şular. Emma çünki şu namaz sünnena okulýan namaza näme diýýär gynansak da? Ters farlaýar, ters gizleýär, Hudaý saklasyn.